Gepleyer Adatlyk radiosu. Hepdeniň jeminiň leýartyňy. Gepleşikleri Pragadaky studiodan men Ýogşan Annurwan alyp barýaryn. Hormatly dinleýijiler, bu hepde adatlygyň saýdyny iň köp okulan habarlaryň, gepleşikleriň başyny ykdysady, saglyk we sosial krizis. Men başga çykylgy tapmadım ejezan. Meni bagışla diýen at bilen çap edilen habar we gepleşik çekýär. Bu habarda Türkmenistanyny mele gelen agyr ykdysady ýagdaý bilen baglykda iň pesi işleriň birine baş goşan naçar hakyny gurrun berilýär. Adatlygyň okujylary we dinleýijileri bu hepde Türkmen awatda köpelýän öýsüzler, Türkiýede tutsak astyna alynan aktivistler baradaky habarlary köp okapdyrlar we köp dinläpdirler. Şeýle-de Berdimuhammedowler döwlet büdjetini maslahatlaşdy. Ykdysadsy ilatyň ýurtdan gysylyp çykarylýanyny aýdýar diýen at bilen çap edilen habarymyz köp okulypdyr. Türkmenistany elektrik energiýasynyň tölegini 2 hisse artdyrmak göz öňünde tutulýar diýen at bilen çap edilen habarymyz hem köp okulypdyr. Bu hepde Adatlygyň web saýtyna girenler Türkmen görnüşleri 42-nji hepde atly foto sergilemedi. Türkmen aktivistleri Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Warşawadaky ýygynagyna gatnaşýar. Hatlan türkmenleri nar hasylyny ýygýar diýen at bilen çap eden wideolarymyzda köp tomoşa edipdirler. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jeminiň leýartyny. Resmi Aşgabat ýurtdaky ykdysat jökünligi, agyk etmezçiligini we işsiz adamlaryň düşen agyr ýagdaýyny boyun almaýar. Ýurtdaky saglyk ýagdaýlary barada dören hakyky ýagdaýy ýaşarmagyny dowam etdirýär. Şu aralykda Ýewreýiýa net nesiriniň 21-nji oktýardaky maglumatyna görä, bütün dünýä saglyk guramasy özüniň Ýewropadaky Sewit bölüminiň direktori Hans Kluganyň Türkmenistanyny COVID-19 öňüne almak üçin görülen çäreleri ýokary baha berileni barada Türkmen döwlet medeniýetyne berilen habarlary ret etdi. Türkmen telewizionyny Kluganyň prezident Gurbanuly Berdimuhammedow bilen duguşanlygyny we onuň Türkmenistanyň ilatyň saglygyny goramakda gazanan üstünlüklerini ýokary baha berenligini habar berdi. Häzirki güne çenli ilatyň eýýäm 70 göterimden gowragyny sanjym edildi. Ýokary wezipeli mehman bu ýokary görkezler bilen gutlap, beýleki ýurtlar bilen deňeşdirilenini Türkmenistanyň has öňde barýanlygyny hemde onuň amala asyrýan toplumlaryň çäreleriniň tutuş dünýäde ýokary baha munasip bolýanlygyny nygtady diýip TDK-nyň habaryny aýdyldy. Ýewreýiýa net nesiriniň jurnalistleri Türkmenistanyň ýagdaýy barada analitik syn taýýarlanlaryny bütün dünýä saglyk guramasyna düşündiriş üçin ýüz tutdy we olary bir ýerde Türkmen habar serişdeleriniň Kluganyň sözlerini ýoýanlygy aýdyldy. Şeýle-de Türkmen propaganda maşyny ýurdun ilatynyň 70 göterimine sanjym edilenligini aýdyp hakykaty ýoýup görkezdi. Bu görkezji diňe iki däli iň azyndan bir doza sanjym alan adamlaryň möçürini görkezýär diýip habarda edilýär. Şu aralykda ýurt içinden gowşan maglumatlarda Türkmenistany resmi taýdan boyun alınmayan keselçilik bilen birlikde çuňlaşan ykdysat çökünlük netijesinde işsiz, eklensiz galan maşgallarda her hili peti işlere baş goşýan naçarlaryň barha köpelýänligi habar berilýär. Bu arada kardeşim Sehranyň şu hepde iň köp okulan habarynyň bir bölegi bilelikde dinläýär. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady krizis we giň ýaýran koronavirus ýokunjy Mary welaýatynda ilata agyr darba urmagyny dowam etdirýär. Adatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysy ykdysady, saglyk we sosial krizisten ejir çeken maşgallalaryň bir näçesi bilen söhbetdeş bolup, olaryň biriniň başdan geçirenlerini gurrun berdi. 2020-nji ýylyň maýynda adamym koronavirus bilen keselläp, ýokunç keseller hastahanasyna yerleşdirildi. Aradan 10 gün geçenden soň ol aradan çykdy. Meniň adamym molimdi we men öý hojulukçy denan. Çağlarymyzyň okuw we durmuş toýlary üçin ýygynan pulumyzyň ählisini adamymyň saglyk bejergisine sarp etdik diýip Bayramaly şäherinden 50 ýaşlarynaky bir aýal anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Adamym ölenden soň men iki çağam 20 ýaşap geçen gyýdym we mektepde okuyan oglum bilen eklençsiz galdym. Ähli kynçylyklarymyz şondan soň başlady. Üstesine de
ipoteka alınca aymyzyň kredit pulu hem biziň boynumyza galdy diýip Bayramalla ayal aýtdy. Biz ilk wada goş olamlarymyzy satyp gün gördük. Soňra men gedaýçylyk etmek üçin her günü Bayramalynyň bazaryna çykyp başladym. Ýöne soňra muňa saglygym el bermedi. Gyýdym gözellik salonunda işläp başlady. Karantin sebäpli salonlar ýapylandan soň ol hem gazançsyz galdy. Men zibil çeleklerinden azyk gözläp başladym. Çağlarymyz bilen aç ýatýan günlerimiz köpelip başlady diýip Bayramaly ene aýtdy. Onuň sözlerine görä şondan soňra onuň gyzy Türkiýe işlemäge gitmäge synanşýar. Ýöne pandemiýa çäklendirmeleri sebäpli ýollaryň ýapyk bolmagy onuň bu synanşygyny iýde tesirýär. Şondan soň gyzym bu prezident ýollary açmakçy däl diýip öýden çykyp gitdi. Ol 10 gün geçen soň elinde 1300 manat bilen iýdyna geldi. Men bu puly nireden aldyň diýsem, ol maňa işe girdim diýip ertesi güni 1 ýylyň gaz tölegine 310 manat, tok tölegine 200 manat geçirdi. Gyzymyň öňküligi ýokdy. Ol 10 güniň içinde gaty üýtgedi. Men gyssap sorak bersem, gyzym ejejan bu dünýäde kakamyň ölümini gördüm. Seniň bazarda dilekçilik edýäniňi, zibil dörýäniňi, keselläp ýatyşyňy gördüm. Oglanjygymyň köwşi okuwa giymäni eşegi bolman mektepden galýanyny gördüm. Mundan başga gorkunç zat ýok. Men öldüm diýip pikir ediň. Men şu hojalygy eklemesem kim eklemeli? Bizi jaýdan çykarjak bolýarlar. Men başga çykalygy tapmadym. Ejejan meni başla diýip jogap berdi. Ol tenini satyp başlapdyr diýip Bayramaly ene gözlerine ýaşaýlap habarçymyza gurrun berdi. Hormatly dinleyijiler, kardeşim tekrardan dinlediňiz. Bu hepde iň köp okulan we dinlenen habarlarymyzyň ýene biri Türkiýede tutsak edilen iki türkmen aktivisti barada boldy. Şu aralykda aktivistleriň ýurt içindäki garyndaşlaryna edilýän basyşlaryň hem güýçlenenligi habar berilýär. Bu habarlar türkmen aktivistleriniň Warşawada Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň maslahatyna gatnaşyp Türkmenistanyň ýagdaýlara ýene bir gedek ünsüz çeken wagtyna gawat geldi. Emma resmi Aşgabat türkmen aktivistleriniň ýollaryň açylmagy, pasport meseleläriniň çözülmegi, adam hukuklaryna we adatlyklaryna hormat goýulmagy baradaky talaplaryna açyk düşündiriş bermän Türkiýeden ağırlyk ýoly bilen alınıp gaýdylan Ömrüdok Omar Kuliýewiň ykbaly barada bildirilýän aladalary anyk-zada aýtman inkar etmäge çalışdylar. Ýöne beýleki siýasat ustawlaryň ykbaly barada hiç zat aýtmadylar. Bu temany kardeşim Maksat Ataýew dowam etdirýär. Türkiýedäki türkmen migrantlarynyň arasyna Türkmenistanyň hökümetine garşy emele gelen garşylyk hereketiniň iki aktivisti duşenbe güni Türkiýede tutsak atsynalyny. Maglumaty görä 47 ýaşly Ahmet Rahmanow we 35 ýaşly Kamil Abulow Türk häkimetleri tarapyndan saklanyp Türkiýanyň deportasiýa merkezlerine berildi. Rahmanow Türkmenistanyň demokratik saýlaw we opozisiýa toplarynyň sosial media hasaplarynyň administrator ekeni. Ol mundan sosial ulgamlarda türkmen hökümetini açaçan tanqid etdi. Ahmet Rahmanow fevral aýynda daşary ýurtlardaky türkmen raýatlarynyň şol sany Türkiýedäki türkmenistanyň migrantlaryň pasport problemleri boýunça Azatlyk radiosyna video interview beripdi. Abulow 1 awgustda Türkmenistanyň Istanbuldaky konsulhanasynyň öňünde türkmen aktivistleri tarapyndan synançyk edilen protest aksiýasyna türk polisiýasy tarapyndan watlaýyn tutsak edildi we biraz sarymsoň boşadyldy. Maglumaty görä Rahmanow 18 oktýabrda gün ortany golaý saat 11 töwereklerine Türkiýedäki ýaşaýyş ruhsatynyň möhretini uzatmak üçin Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň Antalyadaky şahamçatyna barypdyr. Şondan soň Rahmanow bilen aragatnaşyk kesilipdir. Bugün onuň deportasiýa merkezine uğradylanlygy ma'lum boldy diýip Sişenbe günü ýaýradylan beýanatda aýdylýar. Polisiýa işgärleriniň tutsagyň aýalyny aýtmaklaryna görä Türkmenistanyň konsulhanasy türk häkimetlerinden 28 adamyň tutsak edilmegini sorapdyr. Şu ýerden Abulow hem deportasiýa merkezine iýerildi diýip 19 oktýabrda insan hukuklaryny goraýjy Türkmen Helsinki fonda aýtdy. Bu aralykdan insan hukuklaryny goraýjy toparyň beýanatyna görä Türkmenistanyň öz içinde hem daşary ýurtlarda nägilik hereketine goşulan türkmenistanlaryň ýurt içindäki howpsuzlygyna garşy basyş güýçlenýär. 16 oktýabrda Lewap welaýatynyň administrativ merkezinde Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri türkmen aktivistleriniň Türkiýede geçiren protest aksiýalarynyň gatnaşyjysy blogçy Azat Haýitbaýewiň 51 ýaşly ejesi Täzegül Wezwany sorak edipdirler. Hasazol 20 sentýabrda mahkama işgärleri aktivistiň ejesine basyş edip onuň öz oğlunyň opozisiýa işini besetmegini talap edipdirler. Türkmen Helsinki fondunyň maglumatlaryna görä 28 adamdan ibaret sanawda Haýitbaýewiň hem ady bar. Beýanaty görä Türkiýede ýaşaýan ýene bir aktivist Merdan Joraýew hem bir näçe gün mundan ozal özüniň Lewapda ýazgyda duran salgysyna polisiýa işgärleriniň baranyny we onuň häzirki wagtda nirede ýaşaýanlygy bilen gyzyklananlyklaryny habar beripdir. 11 oktýabrda türkmen aktivistleri Nur
Ahmet Annayev, Aziz Mamedov hem de yeni bir adam Oğuzlaryň bilim we medeniyet boýunça hyzmatdaşlyk jemgyýeti guramasynyň Istanbuldaky idarasynyň öňüne näwelli adamlar tarapyndan ýenjildi. Finçiler bu hüjümleriň Aşgabatdan sargyd edilýändigini aýdýarlar. Hormatly dinleyijiler, Maksat Ataýewy dinlediňiz. Eýsem bu meseleler boýunça sizden nähili pikir garaýşlar bar. Bize ýazyň, telefon edin. Gepler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň zemini Türkmenistanyň edebiyat we sungat meseleleri, dörejilik adamlarynyň ýagdaýy baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Gurbanuly Berdimuhammedow goraýda Türkmenistanyň garasyzlyk bayramynyň bir ýyl öňünden ýene Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn asry atly bayragyny alma urunaky bäsleşigi eglan etmek hakynda karary gol çekdi. Bu karar esasında her ýyl edebiyat, medeniyet we sungat işgärlerini höwesçiň aýdymçy ýaşlaryň hemde zekinli çağalaryň arasynda bäsleşik geçirilýär. Döwlet eýçiliginiň häkimetde wagtda bu çäreler çeper dörejiligi östürmek, zekinli ýaşlary ýüze çykarmak urunaky tagalla hökmüne düşünýärler. Emma synçylar bu bäsleşikleriň we döwlet tarapyndan berilýän syýlaklaryň hakykatda çeper dörejiliginiň ösmegine, zekinli ýaşlaryň ýüze çykmagyna garşy bolanlygyny öňe sürýärler. Sovet ýyllarynyň tejribesinden belli bolşýaly Türkmenistanyny we beýlek Sovet ýurtlaryny tas 70 ýyllap dörejilik erkinligi bolmady. Dörejilik adamlary hakykata göz yumup partiýanyň islegi ýa talap esasynda eser döretmeli boldy. Şol wagtda Sovet Soýuzynyň dargamagynyň öňü syrasynda başlanan açyçanlyk mümkinçilikleri, olar gadagan edilen eserleriň çap edilmegi ýaly täzelikler hem Türkmenistanyny juda gysga wagt dowam etdi. Şol ýurda türkmen dörejilik işgärleri we olaryň muşdoklary köp gowuluga umyt baglatdylar. Emma iş ýüzünde döwlet senzurasy has berkedi we erkinlik isleýän dörejilik wekilleriniň arzulary düýpden hasyl bolmady. Senzura üstün çykdy diýip azatlyk bilen anonimlik şertinde gurlaşýan ýazgylar aýdýar. Şonuň bilen bir wagtda soňky 30 ýylda ýurtda hakyky manysyndaky edebiyat we sungat wagdy. Edebiyat we sungat eserlerine töwerekleýin baha bermek, sin çap etmek, dörejilik kämilli wardy gurrun etmek mümkinçiliginiň hem tassan ýok edilenligi öňe sürilýär. Azatlyk bu ýagdaýlar bardy. Çekiýede ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Haly bilen söhbetdeş boldy. Hudaýberdi ol Türkmenistanyny eglan edilýän dörejilik bäsleşikleri hakynda gurrun etsek. Olar dogrudan täze we düýpli eserleriň, ýaş zekinleriň ýüze çykmagyny alyp gelýärmi? Eger şeýle bolsa, ol zekinler kimler? Nähili goňuşly eserleri bilýärsiňiz? Men şu edebi bäsleşik diýilýänine ilki höwes etdim, soňra şol toparyň agdasynyň biri boldum. Özüm dogry aýdyn, men şol konkursdan baýrak alyp gören adam. Ýöne Türkmen Sovet edebiýatyna iki sany belli eser var. Şol konkursda aýan edilen. Onuň biri Kerim Urwan Nefesowyň Taýmaz baby poemasy, beýlekisi Narman Jumaýewiň Akmaýanyň ýoly powesti. Ýene de bir bellemeli zat adalatyň hatyrasyna Ýazmurat Mämmediýew diýip bir ýazgyjy ýaşap geçdi. Şol bir konkursa ýene Toprak romanyny hödürläpdir. Şol roman ýalňyşmasam 3-nji baýrak aldy. Hudaýda indi bir Sovet döwrüne degişli şuň barada gurrun etsek, Sovet döwründe de elbetde şu ideologiýa nukdaý nazaryndan seredilýärdi. Bir tarapdan eserlere şu ideologiýa esasında da baha berilýärdi. Indi şuň kunna şu ýagdaýyň has agyrlaşanyny aýdylýar. Şuň barada gurrun etsek, şuň konkurslar barda. Şoň bilen birlikde diňe edebi eserlerde aýdym sallar barada. Ni şol öňkü döwürde näçe eser baýrak alypdyr, şolaryň ählisiniň ýitikidişi ýaly häzirki döwürde de baýrak alýan adamlar, baýrak alýan eserler ýitikidýärler. Sebäbi şu konkursyň baýrak diýilýäniň bir yaramaz tarapy bar. Ol edil çağa süýji berip alynan ýaly. Özüni hormatlayan adam, özüne öz dörejiligini sarpy goýan adam şol konkursa gatnaşmaýar. Meselem şol Sovetler döwrüne baýrak aldy diýen adamlarym Narman Jumaýew, Kerim Urwan Nefesow ýa-da Ýazmurat Mämmediýew bolsun, şolar soňky konkurslara gatnaşmadylar. Soňra olar şol konkursyň nämedigine, bäsleşigiň
nämedigine düşündiler. Sebäbi bäsleşigin şerti bolýar. Öňünden şert goýýarlar. Inha şu meseleleri tarif etsen, şu meseleleri gozgap bilsen, onu sana bayrak berilýär diye. Yani bir ideologiýanyň, döwlet ideologiýasynyň zakaty, yani döwlet ideologiýasynyň buyrugy. Ol sana buyurýar, sen onu berjay edip pul almaly, gazanç etmeli. Şoňa görä şol konkurslardan ýa-da bäsleşiklerden geçip ýeňiji bolan adam, men bilenmok, şeýle bir beýik adamy, şeýle bir eseri de bilenmok men. Inni Hudaýberdaga, eger resmi habarlardan çen tutulsa, Türkmenistanyň her ýyl bayrak syýla galýan dörejä adamlar adlyk adäl, adlyk diýip bolmaýarlar. Olara hormatly atlar hem dakyp durýarlar. Emma metduwatda bu adamlaryň döreden eserleri hakynda kän anyk gurrun edilmeýär. Siz online arkaly el yeterli bolan habar serişdelerine ýa türkmen telekanallaryna haýsyr bir täze eser hakynda ýa-da bir tendensiýa hakynda çynlakay gurrun ýa çekişme gördüňizmi? Soňky döwürde türkmen metduwaty online arkaly hem el yeterli boldy. Şoňlan birlikde telewizionyada. Ben gıynansagam şeýle bir eseri bilemok. Türkmenistan meniň ýurdum, watanım. Ikinji bir tarapdan möhüm zat ene dili. Meniň ene dilim türkmen dili. Şonu yitirmejek bolup, şonuň hormatyny saklap, arym men türkmen metduwatyna seredýän, online'dan ýembeýleki çeşmelerden gowşan maglumatlary göz aýlayan seredýän, soňky döwürde türkmen metduwatyny şoňlen köpçülikliň habar veriş serişdelerine dine bir mesele goz bolýar. O da Berdi Muhammedowyň ýazdy diýilýän kitaplary. Şol kitaplardan başga hiç bir eseriň ady agdalanok. Hatta nähilidir bir eser, bir uly eser meselem ne aýyplädim diýilýär, dogonlar ýa-da iqbal romany, şoňal bir eser döret diýilen maglumatym ýok. Bar gurrun häzir diňe prezidentiň daşyna, prezidentiň ýazan eserleri hem prezidentiň aýdan sözleri hem onun geljekde şu işleri amala aşyrmaly diýip öňe sürýän planlary barada. Türkmen metduwatyna şondan başga zat ýok. Köpçülikliň habar veriş serişdelerinde. Indi bir onu çägiň çygyryň gaty daralynyny görkezýär-de, şeýlemi? Elbette bir çygyryň gaty daralynyny görkezýär. Ikinji bir tarapdan ýene de muny Sowet döwrülenem deňäp bolar. Sowet döwründe nähilem bolsa beýleki dogonluk respublikalary bardy, Pribaltika bardy, Kawkaz döwletleri bardy. Indi häzirki döwürde o zatlarym ýok. Ören çäkli, kiçijik diňe Türkmenistanyň öz içindäki maglumatlar, hatda beýleki gelýän kanallar, ýagny netwot ýa-da telewizioniýa, şolaryň öňüne gadaganlyk döwürde basylly, meselem Russiýada çykýan gazetleriň haýsy birini, näçe sansyny satyn alyp bolmalygyny diňe Türkmenistanyň hökümeti kesgitleýär. Meselem literaturnaýa gazeti, edebiýat gazeti, şonun näçe sansyny Türkmenistan almaly, onun artık alyp bilenok. Şoňlan birlikde telekanallaryna köpüsi ýapyldy, hatda ine Adatlyk radiosu giýjewiniz türkmen dilinde gürläp duran, şu radiony dinlemäne de mümkinçilik ören çäklendirildi. Hudaýberdaga soňky ýyllarda bir boýnalmaly ýa-da bellemeli zat, Sowet döwründe döreden adamlaryň dörejilik hakynda az hem bolsa makallalar, gepleşikler taýýarlanyp başlady. Emma olarda köplenç kompliment, öwü ýa-da ýatlama görnüşini juda ýüzlü gurrun edilýär. Eseriň döredilen wagty, siýasat tasady şertler, awtordan talep edilen zatlar hakynda täze nesilleri düşnükli bolar ýaly töwerekleýin gurrun edilmeýär. Hatda uzak möhletli türmäge basylan dörejilik adamlar hakynda hem anyk maglumat berilmeýär. Bu näme üçin beýle bolýar? Ya kommunistik partiýadan şimdi hem gorkulýarmy? Häzirki döwürde kommunistik partiýadan gorkulanok. Ýöne kommunistik partiýanyň ideýasy dowam edýär. Häzirki döwürde bir esasy tendensiýa we göze görünmän duran. Olam mesele çuňur aralaşmaly däl. Hiç bir mesele sen çuňur aralaşmaly däl. Diňe ýüzlü gurrun etmeli, diňe ýüzlü aýdyk geçmeli. Ine bir ýazgyjy barada aýdylanma, meselem Sapargelli Anne Sehedif. Şonuň öň şiirije dip bir gowy hekaýasy bardy. Şol döwrüň korrupsiýasyny açyk görkezýän ilkinji eserdi. Ýa-da ýene de şol awtoryň görewlüğiniň ýyllary dip magtumul barada ilkinji gowy powest çykdy. Şol eserleriň gymmaty barada aýdyldy. Häzir şonuň gymmaty näme üçin zerur bolanyny barada aýdylmaýar. Egerde Sapargelli Anne Sehedif barada gepleşik etmeli bolsa, onu Sapargelli ören gowy adamdy,
ýagşy adamdy, gije gündüz işleýärdi, edebiýata hormat goýýardy. Şolar ýaly umum sözler bilen dowam etdirmeli. Şol tendensiýa bar. Ýagny meselä çuňur aralaşmaly däl. Şol meseleniň näme üçin gozgolanyny, näme üçin şonu öňe sürenini aýtmaly däl. Na bappa göýüklüň bizim döwürdeşimiz şahir gatyr dünýäden gaýtdy, şonuň korrupsiýa barada, gözepede oturan adamlaryň ugurlyklary barada goşgulary bar. Bappa göýüklüň şol adamlaryň arasyna işledi. Ol Türkmenistanyň Owu Hojalyk institutuny oturdy. Maldar veterinar hökmünde. Şol veterinar hökmünde de önümçülüge girdi. Önümçülüğün içinde işlek gördü. Şondan soň dörejligi geldi. Ol ugurlamayan adam gözepe geçmez. Gözepe geçenden soň onuň işi ugurlyk bolmaz diýip ýazdy. Bir şeýle bir açyk hakykaty ýazdy. Ine şonu näme üçin ýazdy? Näme üçin şol pikire gelenligi barada sen gurrun etmeli däl. Eger bappany ýatlasaň, diňe ol gowa adamdy, gaty ýagşy adamdy, hemmeler syýlýady, ýaşulary has beter sarpy goýýar diýen ýaly umumy sözler bilen aýtmaly. Şol kommunistik tendensiýa dowam edýär. Kommunistden gorkmak däl, ýöne şol tendensiýany dowam etdirmek meýli häzirem hereketde. Ýagny hakykaty aýtmakdan gorkmak tendensiýasy, şeýlemi? Elbette takyk aýdanynda şeýle, hakykaty aýtmakdan gorkmaly hem asla şol hakykatyň bolaýyna gelmeli däl. Inni Hudaý berdi, özüňiz bellädiňiz, Türkmenistanyň häzir ikinji prezidentiň kitaplary köp çap edilýär we köp şolaryň hem gurrun edilýär. Şeýle de diňe häzir siýasaty ıgrarly diýip bilinýän adamlaryň dörejiligini azda känni ýol açylýar diýip synçylar aýdýar. Eýsem şeýle artykmaçlykdan peýdalanýan döreji adamlaryň eserleri häzirki jemgyýete näme berip biler ýa-da näme berýär? Menin pikirimçe häzirki jemgyýete berýän wady ýok, diňe jemgyýetiň ösmegine päfelçilik döredýär. Egerde biz birinji prezidenti ýatlasak, onun yazdı diýilen ruhnama eseri mukaddes hasab edildi. Ýagny Kur'an-ı Kerimden soňky ikinji kitap hasab edildi. Hatta duş şörekden hem öňe geçirdiler. Şeýle mukaddes diýdiler. Häzir ruhnamany kim okuýar, kim öwrenýär? Ýa-da häzirki prezidentiň iň tariflenýän eserleriniň biri Türkmenistanyň dermanlyk ösümlükleri. Şol kitapdan 2 sany dermanlyk ösümlük baradaky pikir gije gündüz öňe sürilýär. Ol biri buyon kökünden alınýan şiire beýleksem yüzärlik. Ine yüzärligi alyp göreliň. Covid epidemiýasy bütün dünýä ýaýranyny yüzärligiň tüssesi bilen, yüzärligi tütetmek bilen onuň öňüne aljak boldular. Ýöne ol başartmady. Şondan soňra resmi Türkmenistan Russiýada öndürilýän Sputnik sanjymyny resmileşdirdi hem şonu Türkmenistanyň ulanmagy öňe sürdi. Ýagny Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlükleri diýen kitabynyň şuňky Türkmenistanyň ýagdaýyna hiç hili peýdasy degmedi. Şoň üçin ol eser elbetde halka peýda berip bilmez. Halk ol eseri däl dermanhanalary bar, öz isleýän dermanyny aljak bolýar. Ol dermanlarym olar tapan oklar ýa-da olar gaty gymmat. Şoň üçin şeýle helakçyligi çekýän adam näme üçin oturup Berdimuhammedowyň kitabyny okasyn? Şol eserleriň jemgyýete bir göz görtüli berip duran peýdasy ýok. Inni Hudaýberdi, Türkmenistanyň ululy kitaphanalaryň gurulanyny, onlaýn neşirleriniň döredilendigi habar berildi. Emma synçylar ýaşlaryň köpüsiniň ýeňles aýdym saallary şowkuny köp gyzyklanyp, wagtlaryny köplenip boş geçirmäge ýykyn edýändigini aýdýarlar. Anonimlik şertinde urlaşan edebiýat muallimining pikirçe, bu ýaşlaryň köpüsiniň daşary ýurt dillerini bilmeligi, hatda türk dilini hem düýpli eserler makalar okumaga, audio kitaplary dinlemäge taýýar bolmalylygy bilen bagly. Ol şeýle pikir edýär. Bu ýagdaý ýa derece odaly ýaşlaryň öz durmuşyny, soňra ýurdun geljegine nähil täsir etdirer? Bu ýaşlaryň geljegine agyr täsir eder. Ol bilen kitaphanalary barada aýdylarna elbetde kitaphanalaryň döredilmegi gowy, ol ýer şol kitaplaryň saklanmak üçin ingen peýdaly. Ýöne o taýda hiç hili çäri geçirilenok. Egerde günwatardaky tejribelere seredilse, şol kitaphanalar wagtal ýazgyçylar bilen, alymlar bilen duşuklary uraýarlar. Täze çykan eserleri sergi diýerler.
şeýle eserlerin sergisi bar diýip ýörüte çaklyk iyi berýärler. Şol urda ýaşlary kitap okuyanlary höweslendirmäge çalışýarlar. Şeýle çäriler ýok Türkmenistanda. Beýleki bir tarapdan daşary ýurt dilini bilmezlik elbetde ören agyr bökdümüşlük. Sovetler döwründe iň bolmany rus dili okulýardy. Rus diline gürlemek mümkündi. Rus dilindäki neşirleri almak mümkündi. Häzir biz diňe türkmen diline baglan galyk, türkmen dilindäki çeşmelerim gaty az. Şoň üçin ýaşlar daşary ýurtdaky medeniýetiň, edebiýatyň ne derejelere baryp ýetenliginden habarsyz galýarlar. Eger olar şundan habarly bolsadylar, onu belli bir derejede bizim ýaşlarymyza da täsir ederdi. Sebäbi türkmenni gawunyň renk kalar diýen bir nakyl bar. Ören bu nakyl. Şol nakyla görä häzirki dünýäde öňde barçy adamlar bar. Hatda bizim döwrümizde bir artist diýilen adam, kino aktyor diýile bir ähmiýetem berilmezdi. Häzir dünýä derejesinde dünýäniň saklanyp galmagy, dünýäniň ekologik bütünlügi ýa-da häzirki barýan ekologik helakçylyk barada gaty güýçli çykyş edýän adamlar bar. Aktyorlar, artistler var. Olar öz gazanan puluny, öz hakyny şol görüşe sarp edýärler, şol görüş üçin berýärler. Ýa-da dürli kesellere garşy görüşýän ýazyjylar var. Şolar öz pullaryny, galam haklaryny şol kesele garşy, ýagny bejerip bolmaýan ýa-da izgiderli garaşyk talap edýän näsaglaryň saglygy üçin, bir gün artyk ýaşamak üçin harj edýärler. Ine şolar ýaly ideýalardan, şolar ýaly gowy insan perwer ýörülgelerden türkmen ýaşlary habarsyz galýar. Bu elbetde jemgyýetiň peýdasyna däl. Bu da ýerde hali gepleşigimize gatnaşyp beren gurulmagy üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun.